2005-nji ýylda Türkiýe gezmek maksady bilen gelen Nasiba Şamradowa Şanlıurfada durmuş gurup 4 çaganyň ejeti bolýar. Resmi nikasy bolmagyna we çagalarynyň Türkiýe watandaşlary bolmagyna garamazdan 18 ýyldan bäri türk watandaşy bolup bilmändigini aýdýar. Şamradowa watandaş bolmagy üçin diňe bir resmi namany tamamlap bilmändigini aýdýar. Ol hem pasaport meselesi. Onun gelen döwürlerinde Türkmenistanda daşary ýurt pasportlary ýoklugy sebäpli gerekli işler alınıp barylmandyr. Indi hem bolsa ondan ýurda gidip täze pasport alıp gelmegi islenilýär. Eger watandaş bolmagy isleýän bolsa. Şöyle bir korkum var. Türkmenistan'a gidersem giriş çıkış yapamıyorum. Cezam var. Gidersem orasının cezası burasının cezasından dolayı korkup gidemedim Türkmenistan'a. Emma Şamradowa ýurda giden ýagdaýynda gaýdyp çagalaryny görüp bilmejekdigini pikir edýär. Bu bolsa Şamradowa üçin kanunsuz Türkmenistanda meselesini çözmeň ýerine Türkiýede galyp ähli hukuk gapylaryny kakmaň az riskli boljakdygyny ynanýandygyny görkezýär. Bu meselede jogapkar bolan hemme ýüzlenen Şamradowa watandaşlygynyň ýoklugy sebäpli dürli kynçylyklary bilen ýüzleşýändigini dile getirdi. Bu kynçylyklardan biri hem 3 ýyl öň zop keseline tutulan ayal saglyk ähtiýaçlygy bolmandygy üçin maddi taýdan maşgalasyna uly agram berendigini aýtdy.